Sonra davarda hormatly prezident bilen Türkmenistanyň gahrmany Aman Gözel Şagulyewanyň dogluny münasibetli iýerin gutlugy golly. Döwlet başçymyzyň gutlugyny bede siziň behriwan watanymyzyň beýik ösüşlerini, döwrümden taryhy wakalaryny wasp edip ýazýan goşgularyňyza we poemalaryňyza ören guwan ýaz. Siziň ýazýan eserleriňiz ýurdumyzyň ýaş nesillerini watançylyk ruhuny terbiýelemekde, jemgyýetimizde agzybirlik, insanperwerlik, halalyk ýörelgelerini dawarlandyrmakdan möhüm ähmiýete ýetir diýip bilinilýär. Arkadaly gahrman serdarymyzy ussat ýazyjy şahyrlamyzdan gelýän dürejlik ýoluny dowam edip, türkmen edebiýatynyň hasam kämilleşmeginde Gözel Şagulyewanyň hem köp ýyllyk ihlasy ähmiýetiniň bardygyny aýratyn bellep, türkmen edebiýatynyň gazanalaryny dünýä ýüzüne giňden wagt etmäge, daşar ýurtly okuwçylar türkmen şygyryýety bilen giňden tanışdyrmagy hem uly goşuntlaryny goşunlygyny ünsçekdi. Şeýle hem döwlet başçymyzy gutlugyny şahyryň ýeti galamyndan dören ençeme kitaplaryň okuwçylar tarapyndan söýlüp okulýan eserleri öwürlenigi, bu kitaplarda ünnelýän pikirleriň onuň ýürek sesidigi, döwrüň beýik ösüşleriniň joşgyny owadydygyny ýagtalýar. Arkadaly gahrman serdarymyzyň gutlugyny hem dawara gatnaşçylar dowamly el şarpaşmalary bilen kabul etdiler. Şol pursatda Ustad Halipa Şahyry hormatly prezident bilen iýeren ajaýyp terçemeni goşurly.